Yüreklerimize söýgüýüni gizläp, diňe pynhan doýgy bilen sözleşdik. Gezmesekde bir-bire edizläp, biz juda meňdeşdik. Juda meňdeşdik. Sene aşyk edem, şançarak menim. Nike söýüp, ne de söýülüp başardyk. Beýle meňdeş bolmasadyk ikimiz biz bir aýam hökman habarlaşardyk. Biz bir aýam hökman habarlaşardyk. Gysy getirmezdik ömrüň ýazyna. Göremini. Şumuk balyň özü hem bizi hudiläpdir meňdeş sazyna. Wagtal suratlara bakýarys. Sorap durmasakda ýagdaý halymyz. Ömrümizin kemi artygy bilen bir almany iki bölen ýaly biz. Berilmedik wadaň gapsyny kakyp, ýaýdanyp durmazdyk ondan girere. Umyt monjugyny gezmezdik dakyp, meňzemedik bolsak birek-birege. Mene inni aýrylykdan ýadadym. Sensiz pursatlar ütüp ýolýaryn. Evedeýin tapyp geçýän günlerim sana inni meňzemejek bolýar.